Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň azyk önümleriniň önümçiligini alyp barýan agdalary aýratyn işçilik görkezip täze-täze önümler bilen halkymyzy begendirýärler. Şolaň birem bu birleşmäň agdaty AKDP hyzmat hojalyk jemgyýeti bolup, bu ýerde iner harit nysany bilen süýt önümleriniň gaýmaklan, gatyklaň, dürli ýaglylykdaky süýtleň, peýnirleň, owdan şekilli gaplary gaplanan ençeme görnüşleri öndürilýär. Kärhanada öndürilýän şetdali, ülje, yer tuğdana ýaly bir näçe tagamly ýogurtlar aýratyn tagama hemde ýokumlulygy eýe bolup, olar 150 gram agramdaky gaplary gaplanýar. Aşgabat şäheriniň Gypçak ýaşaýyş toplumyna ýerleşýän hojalyk jemgyýetinde öndürilip başlanan täze görnüşi ýogurt esasan mektebe çeni saglar üçin niýetlenip, ol aýratyn ýokumlulygy bilen illeşlerimiziň uly ifegine eýe boldy. Belläp geçse kärhanada ýaşdan 60-a golaýy dähmet çekýär. Olar kärhanada ornaşdyrylan inkämil tehnologiýaly enzamlaryna usatlarsa erketmeň höttesinden gelýärler. Şoňa görä ýyllyk kuwatlylygy 1000 tonna süýdi gaýtadan işlemäge niýetlenen kärhanada işler barhara başlanýar. Bu ýerde ýogurtlar bilen birlikde iner harit nysanly süýt önümleriniň enseme görnüşleri taýýarlanýar. Olaň hataryna ýaglylygy babatda tapawutlanýan gaýmagyň hemde süýdüň görnüşlerini, ýarym hemde 1 litrlik gaplary gaplanýan gatygy, çiğ gaýmagy, biogatyklaryň görnüşlerini, dorogy, süzmäni, aýrany görkezmek bolar. Şeýle-de AKDP hyzmat hojalyk jemgyýetiniň önümçilik sanawyny peýnirin meşhur görnüşlerini aýratyn üns berilip, muň üçin sygyr süýdi ulanylýar. Duzly suwda ýatyrylan gaty görnüşli bu peýnir esasan gylgyn naharlar üçin niýetlenýär. Kärhanada öndürilýän önümler ýurdumyzyň söwda nokatlaryna uğradylmak bilen olary halkymyz uly istek bildirýärler. Şundan oralyp bu ýerdäki enzamlaryň aýratynlyklary boýunça ýürüýti okulary geçen hünärmenler geljekde de täze-täze önümler bilen ak bazarlarymyzyň harit bolçylygyny üpçün etmäge münasip goşant goşaklyklaryna ynanyrýarlar. Hemde döredilýän şertler üçin gahrman arkadagymyda hemde arkadagyly gahrman herdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.